Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü gysgaçyk söhbetdeşligimiz olgun saparagy kemine aýdyň 3-nji çykyş edende şol Kaspy deňizinde ýa-ni gemileriň gatnawyny, düzgünni alyp barjy operator ýa-da alyp barjy hökmünde Orsiýet Federasiýasy bilen ýene-de 27-nji ýyla çelli 5 ýyllyk şertnama baglaşyly diýip aýdylýar. Ol meniň pikirimçe şo ýerde biraz halkymyz düşünür ýaly şol Kaspy deňizi onuň ýa-ni Türkmenistanyň harby we sewda deňiz gemileri barada biraz giňişleýin görmek gerek. Şo 90-njy ýyllaryň başynda bolup geçen wakalaryň diýeri şaýat hökmünden şo Kaspy deňizine degişli meselede bir näçe zady siziň dikkatiňizi ýetirmekçi bolýan. Ýa-ni SSR ýykylyna şol Kaspy deňizine bizde SSR-iň aýdaýly Gyzylbaýdakly Kaspy flotilýasy ýerleşdirilen harby flotilýa. O flotilya diýmem gidip batan gemileriň toplumy, harby gemiler olar dörli raket atýa, ýa-ni top atýa, snaryad atýa, ýeriň üstünde gezip beren gemiler bar, ýeriň aşagynda. Şolaryň hemmejigi Kaspy ýaka oturan SSR respublikalarynyň dördüsiniň arasynda paýlaşylmaly edildi. Birincisi ýa-ni Russiýa Federasiýasy, ikincisi Gazagystan, üçüncüsi Azerbaýjan, dördüncüsi bizim Türkmenistan. Ine şol deňiziň içinde duran ähli harby ýary, ýa-ni harby bazalar hemde harby gemiler şu dört döwletiň arasynda paýlaşylmaly edildi. Ine şu ýerde bizim şol döwürki prezident diýip saklap berende Sapar Murat Niýaz bize hiç ýyl harby gemi gerek gelip 100 dönerdi. Şolaryň hemmesini gemiň öz paýyny lükgeligine Orsiýada geçirdi. Ýöne diňe bir gemini Orsiýet beripdir. Olam şol döwrüň puly bilen ýalňyşmasam şonu rubly dollara geçirsek, şol döwrüň kursy bilen 1 milliard dollardan geçýän şeýle güýçli şol döwür ýa-ni soňky elektron enjamlar bilen ornaşdyrylan uly gemini Türkmenistana beripdirler. Onam soňundan Niýaz kime satdy, nira görümjürüm etdi, olam bellidir. Ine biz şo Kaspy deňizinde näki harby gemileriň paýlaşygyndan watandaşlar elimizi ýuwup çykdyk. Indi ýa-ni şol döwür Türkmenistana da degişli bir topar deňiz trawlary diýär-de, ýa-ni deňizde balyk awlayan kiçenrek fenerler, trawlerler, gemiler ýa-ni bar. Indi orası SSR zamanından galan ýa-ni laşak giden gemiler, men olary beletçiligim bar. Indi şol metallom gemileri Türkmenistan şol öz territoriýasyna degişlisini ýa özüne degişlisini alyp galypdyr. Ortadan bir sözü var da nasibe Bože, što nam ne gože diýdi. Allah canım bize gerekmejek zady sana berýärsilen ýalyna şeýdip, o beýleki döwletler özüne gerekmejek gemilerini Türkmenistanyň uğratdyr sen paýyň. Ine beýdip ýa-ni Grozdan gemi flotyna da Türkmenistan gemisi galdy diýen ýaly. Näme üçin beýle boldy? Birinciden ýa-ni Türkmenistanyň özüniň ýetişdiren hiç hili deňizde yüzmäge okuýuply harby flotda gulluk edýän deňizçileri ýokdy. Meselem Azerbaýjanda bar, ýörüte ýa-ni harby deňiz bilimi boýunça ýa harby floty boýunça ine ýörüte harby instituty bar. Orsiýetde bar. Ine şolam ýemesi eskerleri, matroslary, ofitserleri şol Kaspy'daky gemiler dolandyr. Türkmenler şol iki ýaka şol ýanky balyk tutýan gemirde işleýän türkmenlerimiz, olan balykçylar şol balyk tutýan şol elleri torly gemisler bolaýmasa türkmen uly şol döwürki uly gowrumly gemilerde kapitallyk eden türkmenem ýok, matroslyk eden türkmen ýok. Şonuň üçin
Bizim emamiz devletimiz okuyupsuz boldy. Şol gämleri almaga da dolandyrmaga da. Ýöne Almanya'da da şol mugut bermänlerle, şol öwedini pul bilen dolup halkymyza şol dowr gaty uly kömek boljak. Ýöne şol işler edilmedi. Gümürtük ýagdaýda ýok edildi. Indi şuň kuny dolanyp gelýär boldy. Habar berýär, kemen okap bere Türkmen portalda ýazypdyrlar. Şol 92-nji ýylda ýanky eýesi galan Türkmen flotyny, şol ýanky grajdan flotyna, ýani balyk tutýan beýlekler, şolary olar başly barat ýüzüp bilmedi islan ýerine deňizde. Olary ýöretdi, lokatörler ugradiýa nira ýüzmeli, nirde garşyňda gämi dur, nira çepe, nira sagalmaly, gidip ýatan deňiz. Ondan o Kaspy deňizi dünýäde iň howply deňizleriň biri. Bir wagtda 4 tarapdan şemal öwsüp, şular ýa tolkunlary emele getirip bilýärdi. O kiçiňrek gämiler duran ýerine döňdürýär, ulraklara manzara diýeni şo taýdy. Ýa-ki geolokasiýasy, lokatörler şolar görkezýär, komanda berýär, nira gitmeli, nirde durmaly. Näçe ýol bar, kime kömek uğratmaly. Ine şu gullugyň hemme işini Orsiýet Federasiýasyna tapşyrdy. 90-njy ýylda. Türkmenistan 10 ýyl möhlet bilen. Ta 2-nji ýyla çel. Soň 2-nji ýyldan şol 5 ýyldan uzardyp gelýär şu güne çel. Bu näme alamaty? Bu diýmek şu güne çel Türkmenistanyny 30 ýyldan soň özüniň ýetişdiren kadrlary ýok. Deňiz işi boýunça, deňiz gullugy boýunça. Düşünýärmi? 30 ýylda Türkmeniň öz kadry ýok. Ene Kaspy deňizinde bir bölegim senki. Näme işlediler bular? Ya howasçyň ýaşlary ýokmudy bizde, ya deňizçiler. Hiç bolmany Balkan welaýatyny şeýle okuyup ýaşlamaz bardy. Olar ýerine 2 näme şo balyk tutmak üçin, ya şuň kugullüň ýüküni gatnatmak üçin häzir onu da degip geçer. Ýöne bizde şol 30 ýylyň dowamyny Türkmenistan öz başda we garaşsyz bolar ýaly Kaspy deňizine, ya Hazar deňizine döredilen hiç bir şert ýok. Biz şu neçeli garaşly Orsiýet Federasiýasyna diýýän, ene sebäpleriniň biri 100 san sebäp bar bolsa, ne biri şol Kaspy deňizi. Egerde Orsiýet islese, şol öçürse häzir hem radarlary boldy, Türkmenistanyň gämilerini ýeragitsin, nädip ýüzsün. O durbä seredip bilmelim. Garşyňa gelýän gämiýe gapdallaryň gelýänden çakışmazmy? Ya başga da ýene ýüzlerçe problem bar. Diýmek biz şuň kunaçel Orsiýada bagly we şolara garaşly bolup oturan döwlet. Indi grajdan gämi emesine gelýär flotyna. Türkmen portallaýdy oturdy. Ine 40 goly Orsiýet gämi gurup berdi, onu gurup berdi, muny gurup berdi. Olýan zatlaň şol deňizde ýüzmeli zatlaň 90 göterimi Orsiýadyň gämi urýan ýa-ki werflerinden, ustahanalarından çykan gämiler. Diýmek şol gämilerin soňra ýa-ki zapas şaýlarym, bejergisem, tehnik mesem işlerim Orsiýet tarapyndan alyp barylmaly. Bu taýda da sene ýam garaşly dolu bir döwlete bagly bolup durdy. Indi ol gämiler, indi Kaspy deňizi watandaşlar ýapyk deňiz, on başga deňizler bilen beýirgen ýeri ýok. Şu näme gatnaw etsen, şu 5 döwletiň arasyny etmeli. Ýa-ki 4 san Sowet, öňki Sowet Respublikasy, 5-nji Iran Islam Respublikasy. Şondan aňry keşdat geçip bilen, deňiz üstü bilen diňe şu taýda şu 5 döwlet özara gämi ýüzdiräýmese başga zat ýok. Indi 40 goly diýe ýük gatnanýan gämi guruldy diýe, uly kiçi guruldy. Birinciden, ol 40 goly gämini nihaýsy ýük bilen ýükleýärler. Ol ýük nirä? Ol ömme gämiň üstüne näme ýük bar? On bahasy gymmaty näçe? Ýük gidýärde ýygyna pul gelýär şo ýük üçin. Han bu barada hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar toparyň berýän jogaby? Ýok. Ýok, eşitmersiňiz. Emma diňe biziň bilýänimiz näme watandaşlar? Ay ine paxta biziň baýlygymyz, nebit gaz baýlygymyz bar. Ine şolar ulansa halkymyz ine şu derejede baý bolup ýaşamaly. Ol aýdylýan 4 san artikl hiç zatlar Türkmenistanyň ýerasy ýerüstü baýlyklarynyň ýene-de
Pesinden 20 olayı var. Eksporda çıkarılan. Daşarı yurda. Sen mi? Han olur. Han şu baylıklardan gelen pul. Nira gidiyor? Haysi devlet akıya. Ene şutayda cevabı geldi. Şol yankı Kaspy dengine urulan 40 sany yük katladısı gämi ortadan gurup berip şolar yük taşıyor. Nira? Yankı Krasnavod, şu Maqayşiler Türkmenmaşy şäheriniň portundan ortadan Astrakhan portunu ya da yankı da Dağıstan'ın Derbent portunu haydap gatnap duran. Näme daşýarlar? Şol biziň ýerasty ýörüsli baýlyklara medeniýet birliginden gämeleri ýüklep daşýarlar. Şonun öňkü deniz portu vardy Krasnovodda aýlagda ýa-da ufra aýlagyny men bilemsen aýdýany. Onuň gowrumy şol 40 san gämini ýerleşdirmäde uğratmada ýeten atdy. Şonuň üçin näçe milliard pul harç edip 2 ýylyň dowam 2 ýyl mundan ozy Krasnovod ýa-da Türkmenmaşy deniz portunu gurduk täzeden. Şunça gämiler kabul edýär, şunça ýükler uğratma okyplydy. Howa gurdular. Kim için urup berdiler? Demek ýene-de Orsiýet Federasiýasy üçin urup berýärler. Şol ýurdumyzyň baýlygyny köpürak daşamak üçin. Başgaça orada hanynla şol daşalýan ýüklerden gelýän pul gerdeji. Näme görkezden atlar? Näme kydyrly, näçe ýydyna getirildi. Ine ogurluğun en ulusunun birisi. Şonay da ine Kaspy deňli barady. Yine de şol Kaspy deňline degişli bir problemi var. O arada da size biraz bilgi vereyim vatandaşlar. Arada başla Kaspy ya kenar yaka devletlerin samiti oldu da. 5 devlet yan kaydışmayalı Orsiýet, Azerbaýjan, Gazakystan, Türkmenistan we Iran. Bular ýygnandylar, öz ara bir karara geldiler. Şu 5 devletiň arasynda şol deniz. Şu denizi paylaşıp bilen aklar. SSR'nin yıkılığında 30 yıl geçti, 31 yılın için. Şol denizi paylaşıp bilen aklar. Esası Pascal berýänim ýanynda Orsiýet. Biz paylaşmalar, ne deniz çydygymyz ýok, ol ýok, bu ýok. Eger denizde çydyk çekilse onu Orsiýet öz harby flotiliýasyny, ýa-ni harby gämilerini öz territoriýasyna kitmeliler. Atak umumuzat, ortaklar, köçedäki ýol ýal çatyr, nira gitsen gidibersen, näme ýüküm bardyň, hiç kim seni saklap sorajak polisiýam ýok da otaýdan. Orsiýetden maşgul. Şolun bähbitli bolup dur Orsiýetde şoň üçin paýlaşan atlar Kaspyny. Şoň üçin Orsiýet ursat beren ak. Kaspy deňdiriň aşagyndan Türkmenistanyň neftini gazyny Azerbaýjana çykaryp, Azerbaýjanyň üstünden Türkiýe, Türkiýeden Ýewropa çykaryp satyldy. Şuma bizim halkymyz beton ýa-da daşdan jaýdan näle gyzyllan jaýda, salynan jaýda da ýaşamagy mümkinçiligi bar. Ýene de şonu etdirmeýän Orsiýet Federasiýasy. Nabucco diýip proýekt bardy, 90-njy ýylyň ortasyna çykan proýekt. Şuna şoňa ýol beren akly. Şo ýyllar gurulan bolsa, onda Türkmenistanyň şol şumahy muhtana mardan äkidip çykarylyp oturan neftigazy bar. Şonuň hemmejiri turban aşağı bilen Azerbaýjany çykaryp Türkiýanyň üstünden Ýewropa satylmaly. Hem Türkmen halky baýajak, hem dogurluk Azerbaýjan halky, hem dogurluk Türk halky şu turbadan, şu nebitden gazydan özlerine yeterlik paýyny aljaklar. Emma hiç erkiden akar. Giden hak diýilýän resmi hodaýda satylmaly. Nä resmi akyp dur, Orsiýetde de akyp dur, şol öňkü turba provod bilen Hytaýa da akyp dur bilen, şol Iran bilen 3 milliard dawasy bardy, şonu çözülürmi ýok ýa-ni. Şol ne seýrek bolupdy. Näme? Ýa-ni duşuşdylar. Ibrahim bolan atdy, duşuşdy. Vatandaşlar. Ondan bular şol duşuşykda karar kabul edýärler. Diýerler Baksan. Diýenleri şu deniziň içine şu 5 döwletden başga daşynyň hiç bir güýji, hiç bir döwlete salmalylar diýip karar edýär. Güýç diýip näme gözüňe tutýar? Beýleki döwletleň gämilerini ýa şolaň ýa-ni harby gämilerini, beýleki grazdan gämilerini daşyndan beýleki döwletler gelip Kaspyň içinde
Olur işlemeler, ya hareket etmeler, ya haytan bolsa bir döwlete yarar tawsyrmalar. Ne şolar ýaly karara gelýär. Belkem dogrudur. Bäş döwletiň öz arasyny şertname bagyşyp bilýärler. Bize daşyndan adamym döwletem gelmesin, şu deňde biz bäş bolup, bäş goňşy döwlet bolup, den hukukly ullanmaly karara gelinse, onu bir başga bir zat. Ýöne o taýda olar ýaly karar ýok, ýa aýdyp berdim. O taýda diňe Orsiýadyň görkezmesi ýolaldy. Hani deňiz ýemesine de aýdyp berdik lokasiýasyny, kim hojaýynçylyk edýän. Türkmenistanyň üstünden gön boyuna alyp otýlar. Näme bar? Siz bu aýtdyňyz, daşyndan hiç kim gelmeler, şertname baglaşdyňyz. Hiç kim barma ota haky ýok. Ýöne başga bir tarapy bar da watandaşlar. Seredin. Şol Kaspy deňdine Orsiýadyň Kaspy flotilýasydyr, harby flotilýa. Deňiz gämeleri, ýer asy, ýer üstü gämeleri. Şo ýerden Orsiýa eýem Siriýada, Ukrainada bir näçe raketa topun atdylar. Ol toplar bar harby skalatlary ýardymy, ol toplar bar ýani oturan parahat ilatyň üstüne düşdümi? Onu gören bilen ýok. Ýöne şol raketalaryň uçany belli, baryp düşen ýerim belli. Bir zat pikir edin. Ukraina aýtdy, uruş gutarandan soň şu ýani ýetirilen ziýanyň öwedini Orsiýa Federasiýasy dolmaly bar. O ýyllyklyň dowamynda 100 ýylla çekjekmi? Şu ahly getiren ziýanlaryň sana otyrýan bir näçe 2 trilyondan geçdi de soňky berilen maglumata görä 2 trilyon dollar. Pikir edin. Şo taýda Orsiýadyň atyn toplarynyň bir bölegi Kaspy deňdinden atyldy. Biz bäş san döwlet bolsak şo deňiziň töwereginde oturan, şolar ýa-daşyndan hiç kim getirmeler diýip karar kabul eden bolsa, onu näme üçin? Şo deňiziň ýakasyna oturan bäş döwletiň haýsam bolsa biri, ol 6-njy ýa 7-nji döwlete şol deňiziň içinden raket atyp ol milleti o döwleti okutýar. Ol bolýarmy? Ol haýsy logika sygýar. Diýmek, gelecekde Ukraina döwleti şol Kaspy ýaka oturan ýene Orsiýadan başga 4 döwlete de öwedinde olmak barada ýetkilerin öwedinde olmak barada halkara suwdyna ýüz tutup şol sany Türkmenistanyň bilemek näçe milliardmy, onlar üçin ýyllarça milliard pul talap etmek gaty mümkindir. Bolup biläjekler. Onu ýene juristler, adwokatlar gaty gowulýar, nädip alyp barmalygyny bilýär. Ýöne Türkmenistan şuň kur şol deňizde bolup geçen işleri deň şärik bolan soň diýmek Orsiýadyň şol Kaspy deňdinden atýan raketalaryna da deň şärik bolupdyr. Sebäp sesini çykaranak ýa garşylyk bildirenak ýa aýdanak öz pikirmi. Diýmek sen ogra şärik diýilýär, bu jenaýaty şärik bolup duran. Biz öz döwletimiz bardy gurulny diýär. Ol Gazakystan, Azerbaýjan, Iran özleri biler. Ýöne biz özümüz barada diýär. Bu gelecekki nesilleriň Orskany şuň agdyndan hakyp almak, şuň kun ordumy oturan heýwanlaryň edip oturan işi Türkmenistanyň akylyň. Gelecekki 3-4 nesiliň iýjek Orskany agdyndan hakyp alýarlar. Soňra kontribusiýa tölemer bar Türkmenistan. Bizle seretsek Kaspy deňizi oturdular, hiç adam eden işleri ýok, dargadylar diýe. Ýok. Daşyndan goşun ýa döwlet salmallaly we karara gol çekýärler. Ýöne içindäki oturan bäş döwletem hiç bir daşyndaky döwletden hiç birini howp salmaly dälilin dokumentde gol çekenakly, şo dokumentti ortada çykaranakly. Ona beýle bir taraply dokument kabul edilýär watandaşlar. Gysgaça aýtsam, Kaspy meselesi boýunça ýagdaý şular ýöne ol Sowet döwründe milliardlarça dollar harby ýaragdan ya deňiz ýamylarynyň ýüzleriniň niýaz ondan jogap sorap bilmez. Ýani şo döwür işlän adamlar bar şol orda. Olaryň özüne ýetdik paýyn alyp ýurtdan gaçyp giderler. Azal oglugy da aktyl çoğlugy Ýewropada ýaşap. Ýöne olardan jogap sorulmaly bar. Kanun boýunça. Şonaýda ediň şu gurlukça. Sag bolun watandaşlar, hemmäňiziň öňünde saglyk görüşelim.